kapyňda. Bilýäňi, dünýä yalan, ölümem hakykat. Dekkezip bolýarmy näme? Elbetde tipar ýeriňden turup bilseň afinans. Bilirmi gynans? Geçen ýyl goşully ýaz, aýryldy ýakynam. Döküldi ýaş, aýgyly hakyda. Goşully ýaş, aýrylma kıllan. Üýtgemedik saýatlarym, elimde utirler. Iki ýol badiýadlar, keçirek wagtym. Adama gowluk etseň, oň sogaby badyr. Sabır bilen karşı almalı, ehli acizadı Allah'ım yönü käbir wakalar, beter pajygaly. Has köp adam ikinci ýolu çağır ya. Menim daşymda ýok çary ýar. Duygulumy gizleýän edil içali ýaly. Çykarsa bizem otda çalayan to. Entegim garaşan gapyňda adam tutulmaly kady. Sine diýen ýakyny bizi içine salmalar jigim arkaýynmy. Bu gapydan girme gaty kyndyr. Onu sen eşitmedin, olar hıymakını. Onun umidi kesme, yüreğinde inen ucu ýaly iman tapıldı. Solum yeter, içine seretdim, karankıda umidi duran iken. Sen nädip düştün bärik ağım, bu yere birce ulog getir ya olum tabıt. Wagtym bamy kady ýadım, gezip gördüm dağa. Hemme zatdan dadyp, garyp garany ağı, garyp garasa ağı. Wagtym bilen erjeşdim, ajal arkamdan yetişdi. Çukuru gazdylar, bir didi yerleştir. Çaltyrat gömmek bilen bollar, bari derleşip. Nähili adam diýip bilýärdiňiz ýatany. Gowa adamdy diýen mollar ýaltanyp. Daşymy düze düşdürdiler, daşym aýlanyp. Hemişeki ýaly, herkim işine haýdady. Ýeki galym ol karanky jaýda. Ne pişge baý taýda, ne bir bölük aýna. Isyk düşen ok aýdan. Sorog bilen geliler, jogabyny biläýsen. Namaz amal oraza zekat ýanyma geläýse. Başucuma aýaksa soluma galkyn bolaýsa. Ýatan ýerim daralmaz ýaly, gorkusuz ýataýsam. Diýdiler üstünden bizin aýt. Yaradanyň kim? Hani diniň aýt. Saňa gelen ilçi kim? Kitabyň näme? Kıvlan haýsy tarapda? Diýdim Käbedämi? Yaradan Allah'ım, Peygamber Muhammed. Dinim İslam, yönü özüm muhannes. Pardları yarım ettim, taşladım sünnet. Kitabım Kur'an, ona duymadım muhabbet. Çıkardılar ulu meydana, her kim üşüp duran iken. Günahsını sanap, amal depterler açılanına. Oturdu takat, terazide edenlerim dur. Haýsy ağır tarap, korku gapladı her kimi. Basypdyr derim, haýsy elime uzadylar ka depterim. Günahlarım dur, ehli eden geplerim. Üşüp duran iken, bir-birine seplenip. Köprä tarap ýöräber diýdiler. Bolagma inanmadım, umidim geldi izine. Kapyň bilen aramda ýekece köprä galy. Geçip bilýän azmany, hani senem barla. Öňümden biri geçdi ýyllarym bolup. Emedekläp ýykylýan ba, ody kül bolup. Görüp durnuny, meňem aýagym tipdi. Seredýän gapyňa, senin bizi ýatlamady diýme. Jemalyňy görjekmişin, bu gapydan girin. Şuň bolmasa duşup, oýuwerer tiren.